Türkmenistana ayazly howanyň birden gelmegi bilen ýurdun dürli sebitlerini, hususan Daşuw vilayatyny ýaşaýjylar we hojuluklar dürli kynçylyklar bilen ýüz-ýüz boldylar. Mekteplerde kiçik klas okuwçylarynyň sapaklary ýatyryldy. Azatlyk radiosynyň Daşuw vilayatyndaky çeşmeleriniň berýän maglumatyna görä, bu günler ýurdun Demirgazyk vilayatyna howanyň sowuklugy gijelerini -20 gradusa çenli baryp ýetýär. Howa juda sowuk. Üstesine de gurok yeli usýar. Käbir hojuluklarda horrak mallar sowukdan öldüler. Kranlarda suwuň doňmagy zerarly, mallar suwa ýakmagam kynlaşdy. Suwsuz maly sowurýar. Çoponlar alaşsyz zekeşleriň çuňrak ýerlerinden buzlar döwüp mallaryny suwa ýakýarlar. Mundan soň mallar bagyrgurt keseline duçar bolýar. Yine goşmaça pul çykaryp sanjym etmel bolýar diýip bollumsazy ýaşaýjylaryň biri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Daşuwdyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna hem mallaryň sowuk howa sebäpli köpçülikliň ýagdaýda helak bolýanlygyny üns çekilýär. Çoponlar näme etjeklerini bilen oklar. Gyşky ýataklaryň içinde de suw doňýar. Owluk durguzylar ýedege çykman haram ölýärler diýip atlandyrylmalygyny soran çoponlardan biri maglumat berdi. Ayazly howa göýek önüm sewdasy bilen meşgullanýanlara da maddi ziýan ýetirdi. Satyjylar bazara çykaryan göýek önümleriniň doňup isrip bolýanlygyny aýdýarlar. Bazara çykaran göýek önümlerimizi mata bilen örtüp goýsam, olar doňup galýar. Ulu ziýana gallyk diýip özüni Rustam diýip tanışdyran söwdegäriň biri gurrun berdi. Bu aralykda ayazly howa Daşuwdyň kommunal hyzmatlaryna da bökdünçlik döretdi. Howanyň sowumagy bilen onsuzam kadal işlemeýän gaz we elektrik üçünçüligi gaty peselli. Soňky 3 ýylyň dowamyna elektrik togy iň azyndan 20 gezek dagy kesilendir. Adamlar inni öýlerini odun ýakyp ýylanjak bolýarlar diýip bollumsazy ýaşaýjydýar. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň maglumatyna görä, Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna 1-5-nji klas okuwçylaryny howa maýlaýança mekteplere gelmezlik tawşyrylypdyr. Gal berse de ayazly howada Daşuwlardaky ýaly ýagdaýlary ýurdun beýleki künjeklerini hem synlasa bolýanlygyny bu sewitleriň ýaşaýjylary gurrun berýärler. Emma döwlet mediasyna häzirki güne çenli ilatyň sowuk howa şertlerini ýüz-ýüz bolýan güzaplary barada kelam agy söz aýdylmaýar. Şeýle-de gyşyň başynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sowuk howa şertlerini ähli taýýarlyklaryň görülmeliligi baradaky tawşyrygyna garamazdan häzirki ayazly howada ýokurda beýan edilýän gazyň, togyň kemelmegi, mallaryň haram ölmegi ýaly ýagdaýlar ýüz berýär.